Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şu gün 2026-njy ýylyň 20-nji iýuly hepdeniň duşunda gün hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly ýerleşler, ine men şu gün size bir näçe video görkezjek we şu arada gurulmaçjak. Häzir efir gatgyýyk ederim we ýa-ni soň efirden soň men TikTok'a giren. TikTok'da Türkmen sesi diýip ýa-ni TikTok'umyz bar. Ine şoňa girip bilersiňiz. Türkmen sesi diýip ýazsaňyz çykar. Ine hormatly ýerleşler, gelin başlaýyn. Türkmenistanyň habarlary gelýär bir topar ýerlerden. Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle ýa eýle ýa beýle diýip şunu aýdyp bermärada diýip aýdýarlar. Men ýetişdigimden aýdaýyn. Ine başlamakam birinji bilen men size ine şu ýa-ni account görkezýän, şu accounty ünsüň. Şu Agdybirlik TV radio accounty. Şunu ýa-ni Akbil taparagy ýerde öň erkin TV radio bardy. Türkmenistan boýunça beýan edýän şu Akbil taparyň kanaly şu. Şular neşriýatçy, jurnalistika edýärler, şular Türkmenistany idaralýarlar we Türkmenistanyň bolýan datlary size aram video arkaly görkezýärler. Podpiska bolun, men gördüm bir 500 tane podpisçy bar. Ine DBT kanalyna 10.000 tane podpisçy bar. Ine şoň üçin haýyş edýän hemme aktivistlere, hemme bizi görýänlere biz sizin üçin işleýär. Şul kanala podpiska bolun, Agdybirlik TV radio. YouTube'da tap bilersiňiz. Gelin ikinji ýa-ni video seyredelim. Men size goýup berýän şunu. 1 minut. Maraty'nın içi düş başladı mı? Garado düş başladı. Aşağı yukarı. Evet. Allah sen gayet ya. Ine hormatly ýerleşler, ünsüp seyreden bolsaňyz, maňa Türkmenistan Marwelaýatynyň adamlar haýyş etdi. Murada aýdyp ber, temperatury 55'e galýar. Dogrudan ýa-ni bizim watandaşymyzyň görkezişi ýaly temperatura kölügede ölçenýär, günne ölçenen ok. Şo kölügede şo temperatura şu gün 50'den ýokary. Käbir günler aşağı düşe, käbir günler 50'den ýokary açýar. Öň Sowet wagtynda ýadyňyzda bolsa, keypini aýdan oklar, olar adam bedeni ýa-ni gözüňe tutup, oň ýa-ni mümkinçiliklerini gözüňe tutup 50 baranna stop edilýärdi, iş yapylýardy we şol temperaturaň aşagyna işleýän adamlar ýürütürleşdirilýän, ýa-ni kömek edilýärdi, finans kömek. O mysal üçin Sibirde işleseň, ýürütün nadbawkalar bolýar-da, Sibirde işleýän. Issyda işleseň şoraýanda nadbawka bardy, öňler. Ine häzir biz öz başlap Türkmenistan bolduk, gynantagam o nadbawkalar aňarda dursun, adamlara sertap bolun, temperatura galýa, öňkü ýaly gelip ýörmäň, işler taşlan, işler gadaganda diýip bir adamlar gorap bir alyp barýan siýasat ýok, gynantagam. Olum hiç ine Marwelaýatynyň ýaşaýjylary her künjekden jaňa diýerler, murada bizde tok ýok. Öçülýän bolsalar marda bar bolsa, marda da ýok. Öçdi polny. Transformator ýanýar, öçýär. Ine men hökümeti bilenýärler, şu ýaly ıssylyk, şu ýaly ıssy tapbar. Birinji günden ýyl bolup geçýär. 100 ýyldan bäri ýa-ni birlik gelýär o zatlar öňüne alyp bolýar şuň. Ýagny transformatorlary güýçlendirmeli, ýagny bir çäger görmeli, hekimler eýýäm şu temperaturany geometriýa stansiýa bilen habarlaşyp adama ýaýratmaly, edarlara informasiýa ýaratmaly öňünden ertir gyzgyn bolýar, ýa-ni temperatur gyzýar, sertap bolun. Ýüregi agyrly adamlar, dawlenýär adamlar öňe çykmaň, sertap bolun, kölügede bolun, özüňizi goraň. Bir
çirşani ýa-ni ýöntülüşdiren gurulma bar. Ol hereket etmeli. Adamlar suw eltip bermeli, suw ýok bolsa, ýa-ni elektr energiýasyny üpçün etmeli. Yssyda da o ýerde klimatizasiýon ulanýar. Halydynlikler ulanýar. Bu zatlara seýdän ýok. Biri Gruziýa mihmançylyk edipdir, beýlekam gyýdy, ýa-ni aňdan karolu bilen gülüşip pul berip onu reklam edip ýörler. Men şu ataly ogul, bular hiç wagt halka seýretmez, egerde sizden ses çykmasa. Men şoň üçin aýdýan. Tok ýokmy? Gün hekimlik. Hekim prezidentiň vekili şu ýerde. Şu hekim hemme soragy çözmeli. Prezidenti gözläp ýörmäňdi. Hekim çözen ýokmy? Üýüşüp aýryň ony. Üýüşüp ýygnak geçiriň de aýryň başga hekim oýun. İçiňizden birini goýun, size hyzmat eder. Prezidente daýdym. Sen ne hekimiň ne özüň, ýa-ni bizi seýredýän, biz özümiz goýjak. Dol hakyňyz ýok. Halkara konwensiýa etagandan adamlaryň haklary, azatlygy we oňa garşy genosid edilse, adamlar turup öz hekimini saýlap, öýleri guruş sistemasyny gurup bilerler diýip aýdylýandyr. Ol diktatorlar sizi gorkuzyp, milisiýaň, polisiýaň satylan ýa-ni banditlaryň üstüne size basyş edip, döwletiňizi ogurlap kep çekip ýörler Ýewropada. Şoň üçin özüňiz öz problemaňyzy çözüp öwrenin. Siziň arkadaňyz diňe maşgalaňyz özüňiz. Hiç kime dayanmaň. Arkada diýsen o harandada genosid edýär size. Sertap bolun. Indiki video seyredelim hormatly dinleşler. Saat 12-13 Bayramal şehir. Havanın temperatürası plus 55 derece geçiş var. 21. iyul saat 12-13 Bayramal şehir. Havanın temperatürası plus 55 derece geçiş var. Mümkin şu video ötün ýylyň kadar ya ýalňyşyp datasyny ýetkezip ýazandyr. Men biljekkäl onçasyna ýöne bir dana aýtjak. Diýmek ötün ýylym şeýle. Şu ýylym şeýle. Bu bir täzelik, bir ýokurdan gaçan uragan ýa bir sürpriz däl, şuň öňüne atyp bolýar. Hemme zadyň ýa-ni ýygy da gaýtalanýan zadyň öňüne atyp bolýar. Ine oňa hökümet diýilýär, oňa organizasiýon sistema diýilýär. Ýagny hökümet işläp siziň durmuşyňyzy gowulaşdyrmaly her ýyl. Şoğurdat, gurul halkyň haldyňlykları kul bolýar. Hemme ýa-ni telewizor diýdi, ol klimatizasiýon diýdi, hemmesi kul bolýar. Sebäbi peripadda nime bolsa, напряжение bolsa, ýa-ni nimeden çykýar, işden çykýar. İş ýagdaýdan çykýar. Ine şu ýaly, şoň üçin men ýene bir aýdýan, şu hökümet siziň aladaňyzy eden ok. Sizi gadagynçylyk geldiýär, wiza geldiýär, ölýän bolsaňyz ölüp göçüň diýär. Sizi polis emhemen üstü bilen size ýa-ni basyşlar edip öz hökümini saklap dur. Ine men polis emhemeleri bilen ýa-ni şeýle bir gülkünç ýagdaý bar da, size pul tölenok. Siz garyp. Halk bolmasa siz bankrot, ministrliginden başlap. Polny bankrot. Gurwa bilen serdar näme diýär? Sizden hem pul alyp, o pullary arkada şehre $450 milyon meçhit gurýar, onu gurýar, muny gurýar, kep edip daşyryp taýlanyp, ýa-ni maşinler her aý çalyşyp, her küni eşiklerini çalyşyp berip ýörler. Sizi bolsa, ine men size lisenziýa berýän, halky talan näme etseň şonu ediň diýende size goý berer. Sizem ýagny halky talamaly bolýaňyz. Halky talanyňyzda oň haklaryny bozmaly bolýaňyz, zat kalmaly bolýaňyz, korrupsiýa salmaly bolýaňyz. Ünsörüň adam haklaryny gurumaly, gaýtyp korrupsiýa girip, gaýtyp halky talaýar. Niýe bar bu ýagdaý? Demek Koreýede de ýok. Prezident aýlýar halka wagt bolsa. Diňe Türkmenistan. Olum biziň gylyk häsiýetimiz, aňardan gelýän fadalarymyz. Şunu peýdalanyp, bu çürük tohum bizi beýdýär. Ene şoň üçin ünsörüň. Men gün aýdýan. Ýa-ni köşküňe barmak gerekkä. Yerlik hekimiň ýanyna barýan, sen çağıryn kançanyň aşagyna, men çağıryn ýa-ni jaýyň içinde 45 gradusda oturýarlar, 30 gradusda oturýarlar. Daway meselen çöz, bolmasa ýok bolşörden, üýüşüňde öz hekimini saýlan. Öz hekimiňiz size hyzmat etmeli. Günne size habardar etmeli. Şunu men şunu etdim. Erti men şunu etjek, bir gün şunu etjek diýip ýygydyr size kömek edip gitmeli. Bolmaz şeýle. Siziň agyr günüňizde hekim ýok bolýan bolsa,
Gowulunuzda da gerek ka şu ynanyň diýer. Sebäbi ol dawlynýan adamlar bar, ýa ýüregi agyrlar adamlar bar. Isy tapas çykyp görseň näme bolýar? Ýüregini tutup bolýar. Ine şu ýalda. Indiki video seyredeliň hormatly dinleýişler. Ine ýagny Käbirleri bolsa daşary ýurtda ýaşda da iýdarlanýar. Human Rights Watch promoty Türkmenistandaky adam hukuklary boýunça täze proýektinde fotosyly wakalary jemläp ýurtda we onuň çäklerinden daşarda repressiýalaryň güçlenendigine aýdýar. Bu romanyň iýunyň aýagynda çap eden proýektine görä türkmen häkimetleri 10 ýyl bäri bir kanun tutluk etmek, mejbury ýitim etmek we ýa men şunu näme size goýdum da, bizim awadan asmanymyz bar, bizim gözel Türkmenistanymyz bar. Awa köçeler gözel oňurýar, sizin puluňyz oňurýar. Guruluşyk biznesi gurban boly, şu medisinaň ministri bolandan guruluşyk biznes hep gelýär. Inni 10 ýaşdan firma açyp begenler bilen arkadan şäher ýaryp berýär. Ine. Ondan elbetde $100 bolmaly, $300-500 gurýarlar da size gözel Türkmenistan okuyar. Hakikaten o da oğurluk. Guluğundan tutup biz türmeye basmalı. Guluğunu verdim Muhammed'e. Şunu ayırmasak, hiç Türkmenistan düzelmeyen, kıynansam. Sizin gününüz gün-günden ağırlaşar. Lütfen, ötön yılı, ondan önkü yılı, yönü ağırlaşıp gelen de dinamika. Şunun için yine men göreygen, biz şunu ayırmalı. 27. Oktyabra hemmemiz çıkmalı. Biz şunu ayırmalı. Şul Gurbanly Berdi Muhammedowy, bandit, ganhor, niyaz öldüren adamı, hükümet basmalan adamı öldürmesek, önüne tutmasak, türmeye basmasak biz bolmaýar. Türkmenistan gelecek yok. Türkmenistan gelecek olmasa ol, Warşawada işlep ýörenin gelecegi yok, Amerikada işlep ýörenin gelecegi yok, Rossiýada işlep ýörenin gelecegi yok. Türkmenistanyň içindäki ölüp ýatan adamlaryň gelecegi yok. Men gonaýdyň. Biz hemmemiz üýüşüp, içinde daşynda üýüşüp aýyrmaly şunu. Şoň üçin häkimlere barmaly. Bir zat kemçilik bolsa, häkim, vilayet häkimi, etraf häkimi, ýagny şäher häkimi prezidentiň günnün predstaviteli. Oňaranok aýyryň, üýüşüň şoýra häkime gerek geldiň, üýüşüp ýygnak geçirin kim, ýa-ni şol häkimi aýyrmana razy diýip eliňize aldyň. Kim garşy, kim saklanan diýip protokol ediň de görkezin şu protokol. Meýilse polisiýa ine biz ýygnak geçirdik. Häkimi biz aýyrýas. Gerek bolsa prezidentiň am aýyrýas diýip aýtmaly. Prezidentiň aýyrsak siz basylýaňyz diýip olara düşündirmeli. Türkmenistan döwlet halkyň döwleti, halk bolmasa döwletiň barlygy nol bolmaýar döwlet. Şoň üçin döwlet dedinki hemme çykarýan kararlar size kömek diýip çykarmaly. Döwlet näme üçin kurulýar? Ynanyň. Bir topor ýa millet ýa-da bir ýaşaýan adamlary arasyndaky ýa konstitusiýon gatnaşyklar gurmak üçin döwlet kurulýar da şoňa seretmek üçin we şo halka hyzmat üçin kurulýar. Pikir etmeň döwlet kurulýar, çüýrük tohumy ýa-ki elle götürüp hemme döwletiň pullaryny ogurlap gezerýän döwlet kurulan. Yok. O döwleti hiç kim kabul etmeýär. Ne oňam kabul etmeýär, başga bir döwletlerim kabul etmeýär. Hemme baran ýerine men halk tarapyndan saýlanan, men halk arkamda halk duýdy diýip gurulýar. Nanyň? Siz arkaňyzda siz duranok, siz oň arkasynda duranok, görkezinde şol atlary. Diýmeseňiz hiç zat, görkezmeseňiz, gürlemeseňiz, şudur şuna gider. Inanyň hiç kim gelip kömek etmez. Murat Urwanow düýüjide ýa beýlek aktivistler gelmez, kömek etmez. Özüňizden başlamaly, biz podдержка berýär maksimalny. Ine şeýle. Indi video seyredelim. Сколько это карьера мест достаточно? Я считаю, первый полет смотрю, я полчаса сидела, но вижу, что здесь 200 человек живет. Дома. И мне нужно место. Я одна, мне нужно место. Сначала я спросила, сказали, фички видео, брони, видео. Он сам говорит, доктор, по-моему, он значит, свадьбы, да? Вы сами представьте, значит?
Qaral men size görkedeyin. Görketbilecekler ya şu video tamamladı, yöne şu yerde videosu görünen o. Gepim tümök göri, ine şu yerde bir ayal maşgala, öňem bir çykyş edip gören, prezident ardatyny aýdyp gören ayal maşgala, ine suratan bolmaly şu yerde men görkedeyin. Ine şul ayal maşgala, ýagny ine şul ayal maşgala, bul awaza bar ya din jalmana. Din jalmana baranda awaza gasinsa boşra, yani bir 30% adamma yönü yeri yok. Bula yalamaydı ya. Neye çadamma gasinsa? Neye çadamlık? Neye çadamma? Neyem çip alıp bolunok? Öýdüp öýdüp giýirýär nomra. Yani tölýe giýirýär. Göni polis gelip kapysyny kakýan. Salam aleikum çykyň diýip. Olam näme gatnaşyna sen gitdiň? Men kanun bozdum. Ya beýle etdim. Video syomka etmäň. Näme çip etmeler? Sen maň öýüme gelin. Ne haçan sen gasinsa alanda ya da kampingda ya da mobilon diýilýär da, ýa-ni ol konteyner ýaldatda ýaşandy. Ine men security diýen ine halkar kanunly şeýler. Şol arenda alanda adyna hiç kim gelip bilenok. Sen öýüň hataplanýar. Näme ya şoň ýanky howljugy bolsa, balkonjugy bolsa, kwartiraň içi gapydan giýmek gadagan. Näme gadagan? Pajar bolsa, ýa bir zat bolsa howa giýip seni habardar edýärler, sen çykýan. Sen arenda alınmy? Öýüň ýaly hatap edilýär. Hiç kim barmana hakkı yok. Türkmenistan olsun, Amerika olsun, yani Avrupa olsun tapağı yok. Halkar kanunlar var. Şoň üçin şol ayal maşgala oň öýüne ýanky komunu gelýärler. Biz şu zatları bilemdik, şoň üçin bolanok. Ine mysal üçin biz bir topar obyektleri kontrol edýär, şuraya bir zat bolsa, ýani bir maşgala uruşsa, gapysyna barýar, ýöne giýip bilemdik. Polis çagyrýar, polis gelip, polis hem giýirmäke aýdýar, ine şuraya giýirjek diýip. Bir bahana bolmaly. Ertekün olar polis mutlaka arda eder, polis jogap bermeli. Tuğulmagyna. Şu ýaly Türkmenistanyň o zatları yok, kanun yok. Polis eden etdilik. İstendik zady bolýa, barýa, sebebi gurbanyň serdaryň beren lisenziýasy bar. O lisenziýa näme? Men size aýlyk tölemok. Köpük görýän siz bankrot ýöne, hana halky talan näme etdiňiz dedim, sizden konstitusiýany sorajak ýok, haklary sorajak ýok, basın. Ine. O döwlet bolýam şol. Prezident bolýam şol. Biz prezident näme çyklaýar? Bize hyzmat edip, durmuşymyzy gowulaşdyryp, Türkmenistanyň halky östürýär. Ýa-ni dogry? Neşeýle. Şoň üçin ine şu zatlara düzeltmek üçin biz öňe çykmaly. 27 oktyabr Türkmenistanyň döwlediriňini biz 3-nji Türkmenistany gurmaly. Diktator Türkmenistanyň, Sowet Türkmenistanyň, täze halkyň Türkmenistanyny gurmaly. Şoň üçin men sizi çagyrýan 27 oktябra biz köçä çykýar. Häkimlige var, köşküňine var, biz köçä çykýar. Hemme. Şeýdip biz şunu aýraýmasak başga ýol ýok. Indiki video seyredeliň, hormatly ýeşler. Права не разрешают. Да, конечно, нельзя. Ine serin täzen diňläň şuny. Bir minut. Машину. Права не разрешают. Да, конечно, нельзя. Нельзя. Почему, скажите? Женщина, она что, дурная или просто не умеет, не может сориентироваться, где право, где лево? Ну, Как это умеет, наблюдать но... в стиле? Скажите, это правда, что у вас женщинам нельзя за рулем водить машину? Права не разрешают. Да, конечно, нельзя. Нельзя. Почему, скажите? Женщина, она что, дурная или просто не умеет, не может сориентироваться, где право, где лево? Ну, Как они умеет, наблюдать в но... стиле? Да, лапочка, я вас слушаю. Почему в Туркменистане нельзя женщинам, вы считаете, водить транспорт? У меня подписчики Я часто не знаю. пишут мне здесь, задают мне вопрос. Говорят, почему вот в Туркменистане, там вроде женщины очень умные, почему вот у нас в Израиле женщинам разрешают водить машину, а в Туркменистане не разрешают? Я не знаю, почему. Не знаю.
Но вы считаете, что это нормально, да? То есть вы поддерживаете. Да. То есть Сердар Бердымухамедов красавчик. И папа его Гурбангулы Бердымухамедов вообще красавчик, да? Siyasetli. Я просто офигенные рэперы, я когда... Один, Ben attım onu kimlen? Ebatam. каждое слово бьет. Hormatly ilaçlar, ne derdim? Yankı, şu adam İsrail'e yerleşe, öden bloger. Türkmenistan'a bir patbeşikten sonraya, Türkmenistan'a ayal maşgala, prava berliyen qadagan. Ola yalıgıdan qadagan ya. Olum sonraya, o neyem ki qadagan? Olur neyme? Yankı, çaşımı, iltizmi ya, çepe aylana tağaylayalar mı ya, neyeme tevakkül deyip, sonraya olum düşünüp, ne Türkmenistan. Şol küçük reportajdan Türkmenistan kimdigini, nähil derejediğini bilip bolýar. Gaýdyp gelen işdema Türkmenistan'a, konstitusiýanyň esasyna aýalyň we erkekliň haklary diýär. Men haklaryny deň diýär, başgalarını deň diýär, haklar deň. Diýmek, maşin sürmek, işlemek, medisina almak, adat gürlemek, ýani döwletiň hökümeti bar döwlet işlerini, döwletiň servisine ulanmak we şu meňe şart. Näçe Özbegistan'a aýaly gyýlar, maşin sürüp bilýär, Gazagystana sürüp bilýär, Ýewropada sürüp bilýär, musulman döwletlerde sürüp bilýär, ýöne Türkmenistan sürüp bilýär. Ay biz musulman döwlet aýal maşala azar, beýler, eýder diýär. Häzir aýal maşala azar, Türkiýede näme meşgul bolýan bilýärmi? Aşgabatda näme meşgul bolýan bilýärmi? Aýal maşala. Narkotik gruplar üýüşüp, ýani dozany köpelip ölýärler daçada. Yani pitseltiyan olun tapya bulori. Şehirde entapyaran gyýlar gün efirde aýdy gotylar näçe bahaty var. Näçe bulatlara 100% dağıtlara Türkmen jemgyýetini 100% gömýän dağıtlara ünsörmen kizjik aýalyň haklaryny bozup ýani biz aýal gyýlar azaýmasyn diýär. Ol bir sowatluk. Ol ýörüýte gadagançylygyň bir görnüşi. Şular ösäýmedin, öňügdäýmedin diýip gadagançylygyň bir görnüşi. Bulun Gurbanın terdarın alıp baryan tiyatrosu. Qadagançylyk, halk ösäýmedin. Konvertasiýa bolsa men size aýdyn. Bir aý alman rejim ýykylýar. Näçe? Sebäbi bular bankrot, bular çydap bilmeýän konvertasiýa. Götürülmeýär, gara bazarda çalyşýarlar. Merkez bank MHM üstünden giýijelerine gara bazardaky işan olany eltip, ýani valutan çalyşýar. Niýe de başy zatlar? Diňe şuň üçin Serdar Berdimuhamedow basmaly. Bir kanun. Sen ýani bazarda valuta çalyşan bolsaň, näme illegal operasiýa basýarlar? Serdaryň görkezmesi bar, Serdarymyz basmaly, bilýärmi? Görkezmesi bar. Tutup basmaly. Illegal valuta operasiýa diýär. Kim o zat diýär? Hiç kim diýen ok. Bar akylly, bar ýani hünärmentli adamlar Türkmenistan gitmeli boldy. Intelligensiýa gitmeli boldy. Git bilmedik galyp agzyny yummaly boldy. Şoň üçin şular eden etdiler. Men şoň üçin aýdýan. Häkimlikden başlamaly, oğullardan başlamaly, şähere köşke barmaly. Oğullardan ýöne bir zat bolsa, häkimlik üstüne barmaly. Daway seret. Oňarokmy? Ýok bolşýardy. Biz öz adamyny saýlajak diýip. Şöyle telefon var, günü prezident alıp bilýär. Jaňydyň barıp telefonu alıp aýdyň ine biz üýüşdik. Swet ýok, naharlar daýlanyp barýar, etler daýlanyp barýar, ıssat çydamdyk, doňlaşmy çağırjyklarymyz kötünýär. Bir zat edim sen prezident bolsaň diýip aýtmaly. Näme oň üçin basýan bolsalar, onu biz ýara alyp barıp gulugyny tutmaly prezident diýen adamy. Ýani dogmy? Bütün dünýäde şeýle, nämeçe bizde beýlede. Biz öz haklarymyzy alamyk, biz öňe çykamyk, biz gorkýar, biz iki tane portu milisi gorkýar, iki bolup 100 000 adam gorkýar. Nämeçe biz çykamyk, nämeçe milisiýanyň gulugyny tutamyk. Biz hereket etmeli. Hereket etmeden hiç tat bolmaýar. Şunu ýalyna çykarmaly. Indiki video seyredelim. Bir minut. Pakistan, gidiyordu bir tapor ova verilen ovada adam yok. Kim merkezi pisliğim yok, içilmiyor. Adam nereden modun, neden onlara tararam yapak.
Ha. Ulan niye de dip krediyanlar? Elbette bular Türk'te Moskova'da deyin zalyalı. Ne rayonun bassoy. Yine var. Köçäni gördüňizmi? Şu ýerde prezidentin atları, piçikleri, itleri ýaşanok, ine şoň üçin köçe erbet. Şu ýerde bir athana gursun, prezident sizin ýoluňdan köçäňizden gowlaşar. Ine şeýdiň bir ýitirek bolunda prezidentin büýüsini zakat edin, köçäň ortasyna goýun şonu. Akşamda da üýüşüp söýde namaz okan ýabarda dedin, onan video çykaryň. Aýdym, prezidente ýüleňiň, büýüste ýüleňiň. Ýoldaş prezident, size tap bolanok, intep ýordunuz, bütün ýerde bizden gaçyp ýordunuz. Ine köçelerde tertip, büýüste ýüleňde video ýapyp ýerin. Bütün dünýä gülüp, sizin köçäňizde olmasa men zat bilmedim. Ýöne ýumurmuz bilen. Edim şonu. Bir aç ýitirek bolun, aç bir öz hakkyňyzy goranyna bir zat edeniňizde ýitirek bolun. Öz ýanky durmuşyňyzy gowlaşdyrmak üçin bir aç ýitirek bolun. Men göne aýdym, Türkmen halky 100 000 alymdan hem akyllyrakdyr. Tapyň bir variant, görkezin bütün dünýä gülüşüp derrew köçeleriňize olar. Eger büýüs togurlak gitse, täze büýüs boýun. Akşamda gijelerini goýup gidin, hiç kim bilmeýär. Biz büýüsde ýaşap bilemiz, ýa köçelerimiz şeýle diýip aýdym. Videoda. Üýüşüp aýdym, birden üýüşüp aýdym. Ýa-da kamerany büýüste urup, bärdinden 6 bolup, 7 bolup, 10 bolup aýdym. Kamera büýüste bolsa, sen şoňa gurlan. Eger hat ýüzüňiz görkezjek bolsaňyz. Her o desse, bular sizi kowlamaýarym, sebäbi nämetsin? Ine her owada köçe bolmasa, büýüs goýunda ýa portretini oýunda ýüzleniň şoňa. Aýdym saňa ýazyp ýadadyk inni TikTok'tan sen ýanky portretini ýüzlenämesin. Biz düşünýärsiň, her köçä gelip bilen okuyna bizim köçämizde sen portretini goýup saňa haýyş edýär diýip aýdym. Özüm YouTube'a goýun, bütün dünýä iýereli, Trump iýereli. Gülüp piklara. Gülüp piklar. Ine indiki video şunu seyredim. Ama Pakistan, ýylda bir tapar owa welýär, owada adam ýok. Kim merkezi pişiren ýok, içen ýok. Adam nerden bolsun, hemmeden oňara tararam ýapak. Ha. Ulan niýe dip krediýanlar? Elbette bular Türk'te Moskova'da deyin zalyalı. Ne rayonun bassoy. Yine hormat Pakistan, ýylda bir tapar owa welýär. Meýredi, Duralus, 16-da birinci padiýaly ýetdi, pastiýan uçup. Bunyň dowamynda şerat geçýär. Şoňa çäre bolup bolýan adamlar. Ýarawdy Elmaly darýasy ýa-da işler okuyup batýar. Ýarawdy Elmaly Это что, gözüm da suudi. Это о чем говорит? Nerede İslam dağıtları gözümü bilýärler. Kötülüğe nenem yanlamayı. Adam Men zaim oyuncu cenab iş olsa da все равно туда передip Нур Ишанов. Вот тоже процентщик, кстати. Я на процент поберди. Что Нур Ишанов процентщика, мен vermedi buraya. Представь. Немцы процента пульверян адамlar не наказываются, это же экономические преступления. вот. Adamlar prosentda pul bermelýär. Mo ýürüýte banklar bar. Mo ipotечный kredit diýilýär, navayaş kredit diýilýär. Ýa-da kiçik bir 50 000 dolara çelil aljak bir kiçik zadyň üçin ýürüýte kreditler berilýär. Ýa-da jaý gurjak bolsaň, bir 100 000-dan ýokary kreditler berilýär. Kreditleriň dür görüşi bar. 160 goly servis bar bankyň içinde. Kredit, ipotечный, jaýlara, voyaja, dinç almana, telefon alma, bir topar servisler var. Eden okmaz, näçe? Bankyň öz bankrot. Özü gara bazarda çalşy ýapyrlar. Valyutasy ýok. Türkmen manadyň, aýyan manadyň hürmeti ýok. Oňşoň üçin şoň orny, ýanky şol ykdysat sistemada bankyň etmeli orny nimeler edýär? Valyutçyklar edýär ýa-da adamlar öz arasyny edýär. Bizde ykdysadyet ýören ok. Onanyň bizde Türkmenistanyň içinden daşyna pul geçirip bolanok, daşynyň içine. Sağ bolsun halkymyz öz bankyny açdy. Kargoçylar edýär. Bizde konvertasiýa ýok, sebäbi Türkmenistan bankrot.
Sağ bolsun valyutçuklar yeni halkımız ediyor. Biz de Türkmenistan'da kredit alıp bolanok sağ bolsun halkımız bir-birine beriyor. Onlar bize iqtisadet näme gerek özümüz aýlýas. Hökümet näme gerek, döwlet näme gerek özümüz aýlýas. Olar diňe barıp konserde diýende bir-birine el çapşyp arkada şokat diýýär. Näme gerek şu wes musor. Zımp koýurum. Biz özümüz dolandyryp bilýäs. Adalatly. Öz döwletimiz urup bilýäs. Öz täze sistemamyz urup bilýäs. Halka hyzmat edýän. Häzirki sistem halka hyzmat edýärmi? Ýok. Ministersiýetine sandy alsaň ol halka garşy. Pasportlar çalşanok çıkarmak için bir topar çıkmak için bir topar kelle agyr, gadagançylyk giýilýär, viza giýilýär, ýene birde. MVD ola halka garşy banditler, pulsuz bankrotlar, halkdan pul almasa başgalara pul ýok, halka çodýar. MKM olan bankrotlar, gurbalyny kim bir zat diýse onu kowlap onu pulunu alýar, ýa-da ýöne ýani biznesmenler çot pulunu alýar. Hemme halktan naharlanýar. Hökümetten naharlanok. Bizde hökümet ýok. Men şoň üçin aýdýar, hökümet ýok, döwlet ýok, hiç zat işlenok. Ol kartinka wa perdar gelýär, distansiýa bilen ýygnyp geçirýär. Internetde, döwletde fan teknologiýasy bilen ýygnyp geçirýär. Gülkünç näme? Klon. Klon diýmeden o zat tip bolanok, bize sirk görkezýär. Bizi idiot diýip hasap edýär. Öz idiot bolansoň, bizi idiot diýip hasap edýär. Ine şu ýaly hormatly ýaşar. Men oňam aýdýan, bizde döwlet ýok. Biz döwlet kurmaly. Döwleti 27 oktýabrda biz çykmaly, täze döwlet kurmaly. Hatta 27 oktyabr döwlet emeli gelende, oň dogruny gününe teň dogruny günüň ýaly. Şonam ogurlap sentýabra geçer. Näme? Şol hatta datasyny siz ýadyňyzdan çykaryň. Şo döwlet kurulan döwleti ýadyňyzdan çykan biz fundamentini ütkedik, bizimki şo döwlet diýdi şol. Biz hökman suratda şolar jenaýat çekmeli. Biz şeýle ýaşak geçdik, şolar jenaýat çekmesek, men size aýdaýyn. Çağlarını bizim yüzümüze tükürür, dogram eder. Biz şonu ýanky münasip şoňa. Biz şunu jenaýat çekmeli, şu iksany ganhory. Bire niyaz öldürkel, bire halkını öldürüyor. İndiki video seyredelim. İndiki video seyretmekak men bir size reklamacı edeyim. Biz bir TR account açtık. Yine şu account'un adı her mete görkezeyim. Bir minut. Yine şu account'un adı Murat Aşakbaçor köne Kurban Aşakbaçor ofisial. Yine şu account'tan men çıkış edip durun. Yine şu yerde häzir 5 tane adam ýadyly. Kyn görmän şuňa size ýadylym. Hemen size de görkezeyim. Ýadylyň podpiska bolun şuňa şu kanala. Şu kanalda men çıkış edip durun. Yine menden hemme story'a marada account'um var. Yine şu account menki. Ünsörp serseňiz. Yine şoň üçin Türkmen sesem bu ýanky общественный account, ýöne men account'um ýanky Murat Nirpaçovskiy Kurbanov Nirpaçovskiy ofisial. Yine şunu men account'um. Ya Murat Kurbanov diýip ýatsaňyz çykar. Şonu egerde biz 1000 ýetbilsek men çıkış etbilýän göni. Şu bilen men çıkış etmeldim, bolýan 5 tane podpisçim bolansoň ýanky TikTok efir açylýan, şoň üçin Türkmen sesini açmaly bolduk. Yine hormatly ýaşlar, men ýene bir gowy videony görkezdim size. Gatyn bilen diňlen, ine şu ýerde bizim ýurdun, döwletiň, bizim bütün döwletleriň geljek boýunça görüň berilýär. Gatam dograýýar, menim alalaşan şunu diýänim bilen. И вот что произойдет, скорее всего, в ближайшее время. Смотрите. Первое. Наличных денег не будет. Кошелек окажется в музее рядом с кассетой. Второе. Yine первое, наличных денег не будет diye de Fransa EM ön 10.000 dolar çelli, euro çelli ýanky götürüp bolýar. Häzir 3.000. Şunu ýuwaş-ýuwaşdan aýryp otyr. Häzir bankdan 1.000 dolar aljak bolsam soraýan nira alýan, näme etjek? Nira goýjak, kartan we kartan bilen töledip. Bular ýanky beznalýyş naratnaşa geçýär. Европа ise onu birlikte ülkelerim geçip başlar, yoş. Второе. Заряжать телефон мы будем всего лишь раз в год. Счет атомных батареек размером с монету. Третье. Живых юристов, бухгалтеров, переводчиков, дизайнеров, программистов почти не останется. Их за... Neme diýär, telefonu biz bir minutda bir gedek ýanky zaryadka eder. Şuň bilen bütün ömrüni telefon zaryadkada durur diýär. Tehnologiýa şoňa bar diýär. Üçüncü diye juristler, advokatlar, buğaltırlar yeter. Hem de aplikasyon süren yankı. Ten gizleyen avtomat olur.
Yevropada eýem şol atlara biz giyip ýatyrys. Giyip otursa şol atlara. Менять искусственный интеллект. Четвертое. Языковых барьеров больше не будет. Переводчик в наушнике будет работать синхронно, без задержек и абсолютно идеально. Пятое. Переводчikler bolmady ýa, ýa-ni nauşnikler perewod edilir. Häzir eýem bar. Gynnatam men ütürýänler aplikasiýa diýilýär, programmaçylar. Lübo programma sersen türkmen ýok. Türkmen dili ýok, türkmen ýok. Türkmene geçirmek bolan okya spesialistler ýok. Ýa-ni pedagoglar ýok, dilçiler ýok, informatik edýänler ýok. Ösünler biz umumy dünýäň ötüşine gir bilemdik. Biz iň soňky taçkada da däl, taçkan ýyzynyň ylgaban duramyk ýürek dur. Şurýan ýyzy galýar. Şol iksan yer ýudan bizi şeýle bir ýyla goýdy. Üstümizden bütün dünýä bolýar. Hana Izrail unutdy. Человек наконец-то пройдется по Марсу. Шестое. Появится первый в мире триллионер. Седьмое. Машина будет ездить сама и абсолютно автономно, и права станут не нужны. Восьмое. В каждой второй квартире или доме будет робот. Он будет мыть посуду, гладить. Robotlar eýem satylyp başlady ýa-da bahada gymmatrap ýöne bahada düşer. Her öýde robotlar bolar. Öňelerden maňa çay goý diýip bir işiňe diňçe çay getirirler. Şol biz geçýär şoňa ine ýoş-ýoş şoňa barýar durmuş. Men diýjek bolýanlardan biz benzazapravka bolup ýör döwlet meşgulüne. Bütün dünýä eýem öýüne robotlar peýda bolar, ýakyn geljekdi. Bize internetimiz ýok. Gülkünçdäm şu zatlar. Biz nähil kynçylykda ýaşaýar. Şu iki sana adam aýrylsak, öňe çykyp bilsek, biz hemme zat zryf edýär. Ýa ösmegi, ba ýaşamagy, gurplu bolmagy, bizde millet hasaby az. Näme 4 milyon halk ulgat däl. Ulu bir territoriýa we şu baýlyga. Inanyň Kuweytden, Dubaydan biz gowy ýaşar. Ondan da şer bir nanoteknologiýa, fonda birini, bir topar zatlar açyp onu östürse, beýleki sivilizasiýadan galmaz. Häzir bir sivilizasiýa eger poýd o ýa-ni ulutylykly poýd diýip hasap etsem, biz şoň iň soňky wagonyna däl, o tırnlap barýan. Ondan soň biz ýa-ni piýada ýöräpdir. Şoň geçen poýdyň ýylynyň piýada barýar. Biz ylgam ýetbilmeýäs ony. Biz şu poýda minmeli. Onun üçin bize internet gerek, bize demokratiýa gerek, haklar gerek, ötüş gerek, bize açyklyk gerek, bize vizalar aýyrmaly, Türkmenistan integrasiýa etmeli. Sen integrasiýa etmesen näil ösülýän? Ösülen o. Одежду, выгуливать собаку. И это будет такая же обычная вещь, как сегодня телефон. Девятое. Впервые в истории население Земли начнет уменьшаться. Десятое. Şol adam tan adalar diýeni bidiýalyklar ýeter. Türkmenistan aklar. Teýär durmuşy bular adaptiýasiýa etbilmez. Yetmeli bolar. Biz adalar. Adalar Marianlar ýöne adalar. Большой дата-центр в мире будет не на Земле, а вращаться на орбите Земли и питаться от Солнца. 11. Люди будут дружить с искусственным интеллектом и даже заводить с ним романтические отношения. 12. Eýem искусственный intellekt bilen adamlar gürleşýär, gatnaşýar. Ýa-ni искусственный intellekt agentler goýýar. Ine bizim gurumamyzda goýduk. Öýleri diýemler. Şuraya ýa-ni искусственный intellekt ýa-ni orso искусственный intellekt türkmençe näde diýjem bilemek. Ýazın kommentariýada ýa-ni kompýuterniň intellekti, ýa-ni adam däl, adam däl intellekt. Onu ýa-ni programmanyň intellekti. Men başgaça terjime etbilmedim. Ýalňyş ýanymyzdan ýazın kommentariýada. Средняя продолжительность жизни перевалит за 100 лет. И 13. Мозг подключит к компьютеру напрямую, и силой мысли можно будет управлять любой техникой. Как тебе такое будущее? Поделись в комментариях. Ine hormaty ýylaşar, dünýä nira barýa, Türkmenistan nira barýa. Biz arkada şöhrap, arkada Ferda şöhrap, gahrman, haji, ýene bir zat, o 60-njy ýyllar barýa. Öňkü zamanlara barýa. Türkmenistan ösenok. Şoň üçin ýa ýeter, ýa grazdan uçturur, ýa bir zat bolar. Ine şu ministrler görýän bolsa men size aýdýan, Gökbaňaty uratda siz şunu aýyrmady üýşüp. Çünkü günü 3 san güç var. Birinji halk, eger halk dym otursa ýa öňe çykmasa ýa halka güç gerek bolsa,
onu siz kömek etmeli. İkinci yerde ol organlar. Organlar bütün dünyada esası güç oluyor. Şolur arayasam etmeliye, halka yol etmeliye, demokratiyanı ornaştırmeliye. Üçüncü çinovnikler. Kurbanı Berdi Muhammedov 50'den oğrak çinovniklerin ödünklerini koydu. Olar hiç vakt terörist etmeye. Demek, emkeme polisam etmeye demek halk. Bizim bir var yanımız var halk. Şunun için halk ösüp şunu düşünmese, bizim başka var yanımız yok. Hormatıyla şunun bilen men efir mutaryan, gelecek çıkışlara çeldi. Hoşlan bunu, özünüzü oran, ılaytada ısıda, özünüzü oran, eğer suyadınız olmasa, elektrik energiyanız olmasa, klimatizasyon olmasa, men ecem neyme diyadi. Häzirim estediyendir bilemo. Polor üye iletiden, abiyette üye, akşamda üye, salkınca olya. Oto biz yaşkak ısı olanı, prostumuz, yani suğumucu yadıkta, prostum yapmaya, 10 minutta uğraya, 10 minutta uğlap yetişmeli. Men bunu gülvaydamak, yani bizim yaşamız şuraya geçti, şunu yani gülyen. Özünüzü koran, hekimliğe varın, talep edin. Sizin hakkınız, sizin yeriniz, sizin bağlığınız. İki tane Aşgabat'ta yaşap yören talap yok sizi. Onun hakları yok. Marin bağlığını ulun siz talamana. Marin bağlığını ulun yani gidip Angliyan kargolunun duşmanı, onun duşmanı aynap yolursun pullunu sok. Hakları yok. Sizin bağlığınız, sizin dövletiniz, sizin yerleriniz. Ata bağlığını koyup giden yerleri. Gurmuavliğin daxili yok. Sizin elinizde hemedat. İnnik gepleşiklerçeli hoş sağ olun. Men häzir TikTok berýän, TikTok dowam eden, kim TikTok belse, Türkmen setlip ýatsa men şöyle gepleşik etjek we soragyňyz bolsa şöyle buluşyp biler.